Salam hormatly ildeşler. Bugün 27-nji bugün 27-nji iýul men Narja Muzappirowa siz bilen. Ilki başda hemmäňizi ýetip gelýän biziň ulakan musurman baýramymyz Gurban baýramyňyz bilen gutlaýan. Hemmäňize üstünlikler, maşgalaňyzda saglyk, hemmäňiz inşallah niýetleriňize ýetiň diýip men sizlere arzuw edýän. Da şu şu günki ýaňky siz bilen söhbetdeşligimiz dowam edýän. Bugün aýtmaly zatlar kän. Birazjyk wagtyňyzam alýan bagyşlarsyňyz. Hemmämiz hemmämiziň bilişimiz ýaly ýaňky biziň 20 29-ynda bolmaly näme mitinglarymyz hemme barmaly ýerlerimize hemmesine rugsatnama alyndy. Bu hemmemiz hemme ýerden rugsatnama alyndy. Biz nesip bolsa swobodny baryp hemme etmeli işlerimizi edýäs, geçirmeli mitinglerimizi geçirýäs nesip bolsa. Jemmi mitinge gitjek wagty sagat 12-den 6-a çenli wagt gidýär. 6 sagat biz ana şu biziň watanymyzy azat etmek üçin, biziň halkymyzy azat azat etmek üçin biz nesip bolsa şu göreşi dowam etdireris. Ýöne şu bir arada bir iş bar, ýaňky maslahatlaşdyk. Biziň ildeşimiz Dursun şu taýdan indi umydymyz bar goýberiler diýip, nesip bolsa, eger-de goýberilmeýän ýagdaýda biz ony türk türk ilçihanasynyň öňüne baryp, ony-da çykarmaly, boşatmaly diýip talap edýäs. Ony-da programmamyza goşduk. Ýöne häli 2-3 gün bar, meniň pikirimçe, häli nesip bolsa oňa çenli çykar. Häzir men aýtjak zadym, iň ilkinji aýtjak zadym size. Haýyş türkdäki doganlarym, haýyş sizden, ildeşlerim, halkym, öýüňizde oturyň. Sebäbi reýd başlanypdyr. Indi biz aňyrda habarlaşdyk gerek işlerimiz üçin. Häzir hemmesini aýdyp oturmaýyn. O O ýerde baýramçylykda reýd başlanypdyr. Hemme kimi ýören, köçede ýören emigrantlar hemmesiniň dokumentini barlap otyr diýýär. Şu ýaňky maňa ýazanlar bar. Biz ana mazarystana gidýäs, mazarlyga şu ýaňky ýigitleriň mazaryna baryp dowa-patyýa edýäs. Ýene bir ikisi biz meçit, meçide barýas diýdi. Men Haýyş edýän eziz halkym hiç nirä çykmaň hiç nirä çykmaň öýüňizde oturyň eden dowalaryňyz öýde-de kabul bolýar şu 29-na neme ýaňky traurny traur güni diýip belledik şoňa hemme kim çykasy gelýär dowa paty edesi gelýär ýöne öýüňizde ediň haýyş sizlerden çykmaň çykmaň Men ýene bir zady aýtjak bolýan, şu men size ilerde şu maşyn meselesini aýdypdym-da. Okazywается, maşynada, maşynada hökman rugsatnama gerek eken. Bizde bärde hökman gerek bolsa, hemme ýerde hem o nemeler bir problema bolmasyn, haýyş sizlerden şu meseläni hem öçüriň. Men ötünç soraýan, sebäbi men o zatlary bilmän size aýdanym üçin. Ana indi habaryny ýetirdim, häli wagt bar. Hiç kim hiç nirä çykmandyr. Şonuň üçin men sizlerden bir haýyşym bar. Şu meseläni hem goýaly. Goýaly. Ýene haýyş sizlerden çykmaň. Hiç nirä çykmaň. Özüňize problema döretmäň. Şuň ýalam durmuş kyn. Häzir özüňizi kapasa salyp oturanyňyz o o belli öldürer hemmäni sizi-de bizi-de. Ama ýene bir aýtjak zadym biziň maglumatlara göre, eşidişimize göre bize gelip ýeten habarlardan ýaňky Tursiýada şu şu Dusýa doganymyzyň ýanynda 23 sany türkmen aýaly bar eken. Şu türkmen aýaly indi kim bilýär näme bilen saklanyldy, hiç kim ony bilenok. Ýöne olar gatam ýaňky kömege mätäç ekenler. O nähili kömek? Olara gigiýena tarapdan hiç hili wnimaniýe ýok. Ýaňky şampun, sabun, zubnoý pasta, şçotka, ýaňky tualetnyý bumaga, ýene-de bir bir gerek-ýarak zatlar ýok diýip, hiç hili näme wazmožnostymyzam ýok diýip, olar bize habar habar geldi. Häzir men şu taýda biziň şu ýaňky türkde türkdäki ildeşlerimizden bir haýyşym barda. Kim maňa şu şu ýaňky aýallarymyza kömek edip bilýär? Men pul ugratdym. Pul türkde. Ony alyp Şu ýaňky aýallarymyza ýetirmegiňizi men haýyş edýän. Aňyrda ýok diýende, ýok diýende bir ýarym aýlyk men şu gerek-ýarak zatlaryna pul iberdim. Soň-da ýene habarlaşyp biz ýaňky aýallarymyza hökman kömek ederis. Nesmotrýa näme üçin tutuldy, nirde ýalňyşlyk etdi, o bize parh däl. Ýöne şu biziň kömegimize mätäç. Ana, sizden haýyş, şu ýaňky puly alyp, aňyrda biziň adamlarymyz bar, şu puly alyp, almaly zatlaryny alyp, ýaňky biziň ildeşlerimize, aýal maşgalalara hökmany ýagdaýda kömek etmeli. Sizden haýyş, şu zatlary ýetirmegiňizi haýyş edýän. Sebäbi Howa yssy, obşestwennyý ýerde otyr i bilýän kyn ýagdaý. Şonuň üçin bir kömek edeli elimizden gelenini. Ama pul ugradyldy, pul aňyrda. Eger kimde kim inisiatiwasyny bildirse, pažalysty şu nemeniň aşagyna ýazyň. Ýa-da köp adam meniň WhatsApp-ymy bilýär, Telegram-ymy bilýär, ýazarsyňyz. Bizem sizden gaty minnetdar bolýas. Häzir ýene-de bir zady aýdyp geçesim gelýär. Biziň ýurdumyzda bolup geçýän hadysalary hemmäňiz bilýäňiz. Habar yzyna habar, habar yzyna habar. Bilýän ki şu ýaňky biziň hemme gürleýänimiz, hemme edýän gürrüňlerimiz hemmesi bir adam eşitmese-de bir adam eşidýär. Eziz halkym, size size hiç kim biziň ýaňky diktatora garşy çykyň diýip aýtmaýas. Bolýa, siz gorkýaňyz. Siz diktatora garşy çykmaň. Ýöne, ýöne özüňiziň saglygyňyz üçin siz talap etmäne hakyňyz bar. Saglyga şu wagt şuň ýaly massowy, massowy wirusdan kesellän adamlar, massowy ýaňky ölüp barýan adamlar sany saldaramy ýok. Şonuň üçin siz çykmaň prezidente garşy. Ýöne plakat alyňda kömek soraň. Kömek soraň. Medisina kömegini, näme etmeli bolsa etmeli. Ýöne siz bu boluşda men aýdasymam gelmeýär o zatlary. Biz ana nesip bolsa häzir hemme zat ýaňky OON-a hat ýazyldy, Kongrese hat ýazyldy, soňam ilçihanamyza hat ýazyldy. Bu hatlaryň hemmesi biziň ýaňky Free Türkmenistan diýen kanalymyzda hemmesi ýaňky goýulýar. O zatlaryň hemmesini görersiňiz. Ýaňky rugsatnamalaram hemmesi şo taýda goýulýar. Näme üçin düşündireýin, näme üçin şo kanalda? Biziň ýaňky kommentatorlarymyz, ýaňky wideo surata düşürýän oglanlar biziň gürleşenimiz ýaly, ýaňky neme hiç hili pul zat almaýarlar. Bizi diňe şu kanalynda şu zatlary ýöretmeli. Şonuň üçin men öz kanalyma o zatlary goýam ýok. Sebäbi biz häzir güni bilen bir kameraçy alsak bize minimum 3000 dollar pul gerek ýok diýende. Şonuň üçin biz oglanlar bilen neme baglaşdyk. Şu ýaňky gelýän oglanlar bize biziň wideolarymyzy, biziň hemme bildirişlerimizi etmelisini etmeli ýaly montaž edip, zat edip bildirişleri hemmesini özüniň kanalyna goýýar. Kanalyň ady Free Turkmenistan. Haýyş sizlerden abuna boluň. Bularyň edýän kömeginiň çägi ýok. Dogrusyny aýtsak, sebäbi nirä gitmeli diýse gidýärler, gelýärler. Awa sizden bir haýyş. Awa biz köp zatlary köp zatlary ýaňky türkmen posolstwasyndan köp zatlary wozdan köp zatlary kongresmen hemmesiniň programmasy bar hemmesini şo taýda nesip bolsa 29-ynda şo taýda hemmesini eşidip hemmesini diňläp görersiňiz nesip bolsa. Häzir bir aýtmaly zadym bar ýene. Bu taýda men aýtjak zadym meniň haýyşym biziň şu ýaňky aktiwistlerimiz özlerine şu lider hasaplaýarlar. Bolýa näme hasaplasa hasaplasyn. Birinjiden Muhammet aga sizi bagyşlaň size haýyşt edýän-de birazjyk birazjyk şu gürleýän tonuňyzy birazjyk peseltiriň. Sebäbi biziň halk o zatlary ne zaslužwayt. Biz siz aýaga galdyrdyňyz hä. Ýuwaşlyk bilen, oňat gürrüň bilen aýaga galdyrdyňyz köp adamy. Biz gaty minnetdar. Ýöne, ýöne hiç kim haky ýok bu biziň halkymyza aýaga galyp, ýaňky diktatura bilen söweşýän ýigitlerimize, gyzlarymyza ýaňky sesimizi galdyrmana. Olar hormat bilen diňleýärler, hormat bilen biziň aýdan zadymyzy kabul edýärler. Ýöne hiç kim hiç kime gygyrmana haky ýok. Nadan, ýaňky nadan diýýäňiz, ýenem ýenem bir bir iki sany edýän gürrüňleriňiz bar. Haýyş sizden Muhammet aga, hormatyňyz ýerinde, hormatyňyz bar hemme taraplaýyn. Hormaty ýitirmejek bolsak, Dawayte şu ýaňky gürleşýän ýerimizde biziň şu kanallarymyzda hemmämiz il özümiziň ildeşlerimiz bilen özümiziň halkymyz bilen mylaýym söhbet geçeli hiç hili oskorblýat etmän sebäbi her bir adamyň özüniň dostoýnstwasy bar. Ýaňky ýigitlerimizem prosto şu ýöne ýere bu zatlar aýdylmaýar. Bularam häzir içi gaýnap ýatyr. Biz, biz ýaňky hemme şu taýda oturan ýaňky aktiwistler Allajana şükür hemmämizem oňat durmuşda ýaşaýas. Maşgalamyz ýanymyzda. Ýöne biz bu zatlary ýaňky biziň halkymyz üçin halkymyz üçin biz halkymyz bilen gürleşýäs biz halkymyza ýuwaşlyk bilen adamçylyk bilen gürlemeli onýaly tonuňyzy bes ediň haýyş sizden men öz öz adymdan hem-de öz halkymyzyň adyndan size şu zatlary haýyş edýän Muhammet aga gaty görmäň aýtmaly zat bu aýdylmaly zat Ýene bir zat, şu hemmäňize degişli-de aktiwistler. Geliň şu ýigitlere biziň erkek oglanlarymyza biderek siz erkek däl, ana aýal kişiler aýaga galdy, siz otyrsyňyz. Geliň onýaly gürrüňi goýaly. Her kimiň özüniň dostoýnstwasy bar. Bu bu ýerde oturan ekranyň aňrysynda bizi diňleýän, bize seredýän ýigit gyzlarymyz hemmesi maşgalaly. Hemmesi çagaly, hemmesi maşgala ekleýär. Olar bu zatlary nedostoýn. Geliň ýuwaş-ýuwaş ana ýuwaş-ýuwaş galýar hemme. Aýaga galyp otyr. Gerek däl. Olara siz erkek däl, siziň pelan, pistigan ýok. Onýaly gürrüňi öçüreli. Meniň aýtjak zadym bu kanallar, bu kanallar. Waspitatelnyý lager däl. Bilýäňizmi? Biz olary terbiýelemeli däl. Biz ýöne bilenje zadymyzy nähili nähili hereket etmeli, şo zatlary aýtmaly. Hawa. Biziň hiç kime golos sesimizi güýçlentirmäne hakymyz ýok. O ekranyň aňrysyndaky bizi diňleýän halkam biziňki ýaly. Biziňem hiç hili üýtgeşigimiz ýok. Hawa, şonuň üçin hemme ýaňky aktiwistler, men-ä özümi aktiwist hasap edýän, halk, halkyň aktiwisti ýöne kim özüni lider hasaplap ýören bolsa, oppozisioner, pažalysta, sizden haýyş, hiç hili biziň halkymyza, halkymyzyň adyna hiç hili nadan, haram ýa-da ýenem bir hili gepler, Ýa-da siz erkek däl aýallar aýaga galdy, siz otyrsyňyz diýen gürrüňi goýaly. Birinjiden-ä olar erkekligi hemme bilýär. Olar maşgalasy bar, üç-dört çagasy bar. Biziň konce koncow kanallarymyz waspitatelnyý kanal däl. Aýtjak gepiňiz bolsa diňe tema tema bilen aýdyň. Onýaly käýäp, gygyryp, ana hemmäňize degişli. Ama şonuň üçin geliň bir-birimize hormat edeli. Hökman hormat etmeli biz, e, bir-birimiz bilen oňat gürleşmeli. Sebäbi biz ertir ýurda girmeli. E, şonuň üçin e, men sizden haýyş edýän, gowuja gürleşeli bir-birimiz bilen. Ötünç soraýan eger-de birazjyk neme gürrän bolsam, ýöne men şu zatlary aýdyp geçmelidim. Ýene bir mesele biziň ýaňky ýigitlerimize bolsa-da Wepa dogan size häzir ýüzlenýän. Hiç nire bytnama. Sebäbi siz häzir müň adam boluň, ýüz adam boluň, siz türkden, daže türkden çykarmazlar sizi. Siziň aýdýan zadyňyz Etmeli işiňize çenli hemme zady şun ýaly açyk görkezýäňiz, açyp aýdyp berýäňiz. Hemme zady açyp aýdyp berýäňiz. O zatlary etjekmisiz? Birinjiden-ä etmeli däl. Dopustim, häzir biz ýarag alyp, ana siz aýtdyňyz, enem garry, atam çyksynmy ýaňky neme ýola. Çykmaly. Eger ýagdaý bolsa çyksynlar. Ana ogluň ogluňyz aýryldy. Oba yz ýarasyn. Munýaly keseller näçe? Gynanyp aýdýan şu zatlary. Munýaly bolup oturan wakalar näçe? Kim aýaga galsyn? Çagalarmy? Olar ýarag alyp çykmaýa ýola, ýarag alyp çykmaýa. Olar ýöne baryp şu hereketleri bilen özlerine şu saglygy üçin ýa-da bir garny doýsun, öýümizde bir çörek bolsun, saçagymyzda çörek bolsun diýip olar ýola çykmaly. Zyýany ýok. Eger-de biziň ýaşulularymyz ýola düşmese, ýaşlarymyz ýola düşme. Hemme biziň ýigitlerimiz daşarda, özüňiziňki ýaly hemmesi daşda. Hawa. Siziň aýdýan zadyňyza men garşy. Sebäbi näme üçin? Ýarag alyp ataryn diýip. Ýarag alyp söweşjek diýip. Wepa. Bir million, iki million halk daşarda. Hemmämiz şu taýda birek biregimizi goldap, birek biregimizi şuň ýaly näme edip barýas-da. Podderžka edip. Siz häzir ýarag alyp kim atjak? Ýa-da meniň komama atarsyňyz. Ýa-da ana kimi diýsem ýene Çemene ýa-da Leýlanyňmy ýa Olya Çaryýewnanyňmy? Hawa. Kimi? Aňyrda siz bärde müň adam bolup barsaňyz wyhodit siz bir-bire öz-özümizi atýaňyz bolýamy? Biziň häli birazjyk garaşmaly wagtymyz bar. Men sizden haýyş edýän, hiç hili onýaly gan töküşmelik etmäliň. Gerek däl, özümiziň ýurdumyzda iki ýarym million halkymyz bar, şo-da bolsa. Geliň etmäliň. Häli wagty däl, häli wagty däl. Hemme ýigitlere-de aýdýan, eger-de siziň göwnüňizde şunýaly, ana biz ýaňky ýaňky şunýaly şunýaly edýäs, baryp şunýaly şunýaly edýäs, onýaly etmäň. Haýyş sizden. Hiç hili biziň ýurdumyza gan döküşmelik gerek däl. Ana häzir siz ýurda şu taýdan çyksaňyza ýene oňat. Ýurda giren ýaly sizi neme garşylap alýalar. Opýat-tiki sizi kak terrorist ýaly sebäbi siz girende näme siz girýäňiz hukuksyz girýäňiz-de neme biz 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 nikakih razreşeniý hiç hili bir eliňizde wizaňyz ýok giriş çykyşyňyz ýok şonuň üçin men sizden haýyş edýän birinji sizi awtomata tutup birinji sizi atarlar ana şo wagty soň nätmeli şo wagty ene-ataňyz, çagalaryňyz, maşgalaňyz hemmesi yzyňyzda galýar. Ana soň kim ekleýär o o çagalary, o ene-atany. Kim? Biziň bar ýigitlerimiz hemme güýçli, hemme işläp, şu taýda maşgalasyny bakyp ýören ýigitlerimizden müň sanagy ýogalsa, o näme bolýar? Şonuň üçin etjek haýyşym şu päliňizden gaýdyň. Hiç hili eliňize ýarag almaň. Wepa, men uly doganyňyz ýaly size haýyş edýän. Birazjyk garaşalyň. Birazjyk garaşalyň. Sebäbi ýurduň içindeki ýagdaý erbet. Açlyk, ana keselçilik, ertir birigün halk aýaga özi galar. Ýaňky diktator, diktator hökman ol özi biz şunýaly etmeli, özi şo posty taşlar ýaly. Hereketem edip otyrys, şo ýaňky posty taşlar ýaly özi. Şonuň üçin men size aýtjak zadym wepa saklanyň. Hiç hili ýöreş etmäň, haýyş edýän sizden. Hiç hili ýöreş etmäň. Awa, soňam ýaňky ýene-de bir gezek şu biziň halkymyza sabyr kanagat dileýän şu ýaňky biziň liderlarymyza-da ýene-de bir gezek aýdyş aýtjak bolýan şu biziň şunýaly ýigitlerimize ana Azat Türkmen örän oňat örän bir manyly gürleýä-da şu ogla-da oglana garşy aýdar ýaly hiç zat ýok. Ol hemme zady dogry aýdýar. Onuň göwnünde garalyk ýok. Şonuň üçin eziz ildeşler men sizden etjek haýyşym hiç hili biz tarapdanam siz tarapdanam nepravilnyý ýöriş bolmasyn. Nesip bolsa biz bu diktatory ýykarys, özi posty taşlap gider ýaly. Hemmäňizden ötünç soraýan. Meniň hakym ýok hiç kime ýa bir öwredere zady. Bu diňe size haýyş. Haýyş biziň halkymyza, haýyş biziň liderlarymyza. Hiç kim hiç kime diktowat etmeli däl, sebäbi biz diktatura bilen göreşip barýas şu wagt. Häzir meniň ýenem bir iki sany etjek gürrüňim bar. Ýöne men häzir kän gürledim, o ýaňky neme kaçat etmegem kyn bolar, şonuň üçin häzir ikinji bölüme başlaýan.